Hormatly Atawatan TV kanalyny tamaşaçylary. Bu habar Türkiýede bilim almak isteýän ýaş oglan gyzlarymyz üçin. Bilýäňiz, 2020-nji ýyl üçin resnawlar kabul ediş tamamlandy. Emma siz 2020-nji ýylyň sentýabr ayynda garaşmaňyza gerek ýok. Özüň üniversitesi Türkmenistandan bilim almak üçin gelmek isteýän ýaş oglan gyzlar üçin goşmaça mümkinçilik öýretýär. Häzir resnamlar kabul edilip başlandy. Resnamlar kabul edişlik dekabrın ahyryna çyl dowam etýär. Okuwlar bolsa fevral aýyna, ýagny 2020-nji ýylyň fevral aýyna başlaýar. Bu barada giňişden maglumaty siz Atawatan Danışmanlyk Limited şirketinden alyp bilersiňiz. Olaryň telefon maglumatlary Google kartyda bardyr. Ine şu gysaç habary size ýetirýär. Şunuň bilen siz 3-4 ay sonra Türkiýede bilim alıp özüm Ağraylı üniversitelerin biri Spisek'teki Sanaw'daki üniversitede bilim almak mümkinçiliğine eýe bolup bilersiňiz. Yani bilim almak üçin bir ýyl garaşmaňyza gerek ýok. Hoş, sag bolun, bizi izlemeye dowam edin.